27 awgustda Türkmenistanyň 300 töwereg raýaty Türkiýeden gaýdyp geldi. Ýörit uçar Türkmen howa ýollary tarapyndan dolandyryldy. Bu aralykda Stamboldan we Minskden ýakyn hepdelerde ýene bir näçe uçaryň gelmegine garaşylýar. Bu arada zatlyň habarçylary we çeşmeleri maglumat berýärler. Stamboldan gelen uçar 27 awgustda saat 19:30-da Türkmenabad şäherine barypdyr. Türkmen howa ýollarynyň Boeing 777 kysymly uçarynda 295 adamyň watanyna gaýdyp gelenligini adatlyň Türkmenabadyň halkara aeroportundaky çeşmesi gürrüň berdi. Çeşmenin sözlerine görä sentýabr aýynda Stamboldan ýene 10 uçara garaşylýar. Olardan 7-si Türkmenbaşy şäherine we 3-si Türkmenabada barar. Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky uçuşlar ýurdun raýatlary tarapyndan iň köp üstlenilýär. Türkiýede yüzlerçe müň Türkmenistanly ýaşaýar. Stamboldan Türkmenistana guralýan ýöriti reisler orta hasapdan hepdede birgedek amal aşyrylýar. Geçen gedek 20 awgustda Türkmenistan aviakompaniýasynyň uçary 300 töwereg adamy Stamboldan Türkmenbaşa alyp bardy. Ýa-ni ýakynda Türkmen häkimetleri Türkiýede galan raýatlaryny watanyna getirmek ugrundaky tagallalaryny birnäme güýçlendirdi. Bu Stambolyň aeroportunda yüzlerçe adamyň gatnaşmagynda geçirilen birnäçe protestden soň bolup geçdi. Şonda öz-özünden ýygnanan yüzlerçe raýat Türkmenistandan öýlerine dolanmak üçin şert döretmegini talap etdi. Ýurtda koronawirusyň bardygyny we onuň netijelerini inkar edýän Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başynda toktadylan halkara uçuşlary doly dikeltmedi. Soňky aýlarda adaty reisler Dubaýa, Gadana we Moskwa gatnaýar. Maý aýynda Frankfurt şäherine ýygyderli gatnawlaryň täzeden başlanmagy barada habar berilen hem bolsa Türkmenistan bilen Germaniýanyň arasynda ýygyderli gatnawlar 27 awgustda ýola goýuldy. Frankfurt'un aeroportunun resmi web sahypasyndaky tertibe laýyklykda uçuşlar her çarşembe we şenbe günleri Aşgabat, Frankfurt, Türkmenabad uğurlarynda amal aşyrlar. Türkmenistanyň Germaniýa bilediň bahasy 5705 manat, Germaniýadan Türkmenistana 6070 manat diýilip maglumatda edilýär. Bu arada habar berýän Orient neşri biletleri Türkmen paýtagtyndaky Türkmen howa ýollary agentliginde satyn alyp bolýanlygyny ýazýar. Türkmenabadyň aeroportundaky çeşme Frankfurtdan baran soňky uçarda 40 töwereg adamyň bolanlygyny habar berdi. Bu aralykda Türk howa ýollary şu ýylyň sentýabr aýynda Stamboldan Türkmenistana 9 sany ýörite uçuşa amal aşyrmagy planlaşdyrýar. Bu arada 15 awgustda Türk howa ýollarynyň wekillerine talgylanyp online neşirleri habar berdi. Orient neşri Türk howa ýollarynyň charter uçuşlarynyň 2 sentýabrdan 30 sentýabr aralygynda her duşanbe we anny günleri Türkmenbaşy bilen Stambolyň arasynda amal aşyryljakdygyny habar berdi. Bu aralykda adatlyň Türkmenbaşydaky çeşmeleri uzak wagtlap daşary ýurtlarda bolup, soň ýurda gaýdyp gelen Türkmen raýatlarynyň aeroportda sorak edilýänligini habar berdi. Olaryň sözlerine görä Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri raýatlaryň bolan ýurtlardaky ýagdaýlara garaýşlary şeýle hem prezidentiň siýasatyny tanqidleýän opozisiýa bilen gatnaşygy barada gyzyklanýar. Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky ýygyderli howa gatnawy global koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020 ýylyň mart aýynda toktadylypdy. Türkmenistanyň beýleki ýurtlary şol sanda Türkiýe bilen ýygyderli howa gatnawlary global koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020 ýylyň mart aýynda toktadylypdy. Türkmenistan öz çäginde COVID-19-yň bardygyny häzirçe ikrar etmedi.